Mehribanım hemen biýýäňiz gördüm we jogap beresim gelýär. Hem aýdym kabar etmek mümkin näliň sözüň üstüne durmak dileýän. Birinjiden 2024-nji ýylda Afterski hit bolan aýdymlama muny hemen bilýänsiňiz. Ikinciden men dekabr aýyna ödünde 3 tane Afterski aýdym çykardym. Birinci Hacıyan Mehmet Yalan Dünya, ikinci Sağ Olurmuş, üçüncü de Şol Gece. Ve men öz Afterski aydımlarımın daşından bolsa siz isleýäniňiz üçin men kabar aýdym hödürleýän. Sebäbi siz halaýaňyz ve men hemme aýdan kabarlam milyondan geçe. Siz başarýaňyzmy, siz hem şeýle görülme alyp bilýäňizmi? Onu siz hem aýdym. Onun arasynda kabar siz hem aýdym. O başaryan bolsaň, eýlan sat bolsa. Ve men Hudaýa şükür şuma deçenni terjime etişde bir aýdymy alyp türkmene öwrüp aýtdy diýip hiç dadym ýokdur, Hudaýa şükür. Siz ýaly bir aýdym alyp türkmene öwrüp aýdym. Haladymmy? Şulaýdym, haladymmy? Şo bolşýar kawr edip aýtjan. Men öz aýdymym diýip türkmene öwrüp aýdamak siz ýaly. Şoň üçin diýjek sözüňizi azıcık ödüňde seredinde onuň diýip görleň. Ve salyoda gelsek, kimin ne wagt ýok bolup, kimin az wagtlyk ýyllar boljagyny onu diňe Hudaý bilýär. Senem bilip bilmeýän, menem bilip bilmeýän. Men mudama ýyllar bolup gelernip, men özüme diýip bilmeýän mysal üçin. Onu hiç kim diýip bilmeýär. Şoň üçin Hudaýyň elini kadady mudama ýyllar bolmak we wagtlaryň bolmak we diýip Hudaýa şükür az wagtyň içinde tanalymmy? Eýdinam mesip bolsa alyp çykar. Başı. Vallahi ya oğlum sen o. Dikkat alsın yani şu vallahi. Ne problem var? O buradan okuyor. 47 ay. Ey. Ayağımla söyleyeyim bir yerde oturuyorlar ha. Ana. Hani sol oturun. Belki ayağım anasını süyüş yani. Düşenim. Allah. Oh. Mehmet Bokaray'ını bir çıkargan sapalı dost koymak etsene. Seret. Ha? Ben nedir? Anlar kıyı var ayağını gel kıyı. Allah. O nedir? Öldüm. Alıp gider. Hoca. Sebebi. O benim sevgilim. Gayret et. Geldim. Bir daha soracaktım. Akşama ne menahar edin? Akşama mı? Bilmem o. Ne menahar edecek oğlum? Neylim? Ona şuşrayın mı? Ya kalkmaca değil mi? Ona şeyde. Böyle. Вообще da çorba etsen yani. Çorba mı? Hafif pişirilen. O fikir. Böyle. Вообще da hiç de pişirme. Men açtı. Aştel. Böyle anne. Çay koyayım mı? Çay içelim. Çay da koy hem. Kino uğrar mı? Melodrama uğrayalım mı ya? Yok ben melodrama da. Uruşlu kino. Bayağı kino uğrar. Böyle. Anne Jackie Chan uğrayalım mı? Ayal maskala. Erkeği. Dine söylülen yenge. Biz erkeklerin zenan maskalaları. Dine söylülen yenge. Böyle. Mantede. Mantiyeli. Ondan sonra Türk serial. Türk kino uğrar. Go pikir. Türk serial bilen go gider. Kakras ejeng devam bile. Kapıra gider.
Ne oğlum, ne qowluk mu? Olup koymaydı o. Ha, ne canım bir sağım. Killem yarlık geliyor. Killem atılıp geliyor o. Gelarim. Gelarim. Bir kıyız bilen guruluşuyadım lan. Aha. Onu bilen söğüştüm. Onun? İnne marıp son ağımdan çıkarıp bile mi o var o? Dün son pikirini tükediyen var o. Dün ağımda sol o. Yaslamam sol, turzamam sol, yöretemem sol. Ağımdan çıkan o sol o. Noşa söğüşüyanım o. O ağam bir dadın üstüne barmaqan psikiatra görnäýme. La. Gittim lay diýin dursun psikiatr diýip bir doktoryň ýanyna baryp gaýtdym lay. Onun näme boldy? O ağam. Näme boldy? İnnem şu psikiatr ýadymdan çykaryp bilem o. Muhammed men Gülüm bilen suratga çyraýda. Oy. Gül nerede? Hani gülüm? Hani Gül? Hani Gül? Şuna koydum canım. Ben bayım. Şuna koydum. Yok, çık ben sarılım ben. Hani men Gülüm? Hani men Gülüm? Hemmeşe gül verildi, bana ne için gül verildi? Hani men Gülüm? Bana gül vermeli, gül düşünýär, gül alıp vermeli. Buranın yerinde problemi var ayağım. Yani adam çıkanlar sen yerinden. Oo, qarlı kakany özüm yetiştirdim, men şagirdim. Tikki potdiş men şagirdim. Çeppi men şagirdim. Oo, Önden qarlı kakan şagirtlar onu. siz men miwelim. Sizi hem şagirtle men şagirdi. Az kolay oluyor da. Balki hiç ballan bağlı diye. Siz men aktıcaklam bolýaňyzlar o. Atamız taptık atamız. Azat şagirt. O Halil. Degişmesi gaýdyp beren. Öňün biriň ady Aýaz eken da. Aha. Onam ay bir gep sorapdyr. Jygy madyň näme diýip, olam Aýaz diýipdir da. Ha, bolupdyr da ýene 30 ýyldan Aýaz baba bolýan da diýär. Dikkim. Ine muň üçinem kän rahmet çekdim. Bulam şagirdim, şagirdi. Ýöne ölmem kän işledim muň üstünde la. Amırdatlar. Kodromun ýanyna ýaşaýan bir daýdadan interwýu ýalar diýdi. Ekoda at ýatan ýanyna ýaşaýan. Ala yankıdan interview alıp gelince patlan kişnemesi, bu çapışıklar, toynoklan sesleri, gok, pok, senin yaşayış durmuş şertlerine peyaz geliveren ok mu diyor? Yooo! Ne edip yazılan? Gelinin adi telefonun kontaktında. Men gelin. Oo, kontaktında. Ne edip yazılan? İziydim deyip yazılan ha? Menki de adi yazılan. Sizinki de gelininizin tapağı yok, söýgülüňiziň adi telefonuňyzda näme diýip ýazylan? Kommentarlarda belli. Kaka sen kucaklaýyn. Pulum yok men. Meni hem ejim kucaklady. Başymdan sonra. Eje han men taýym. Assalamu alaykum. Oğlum dayla ağam. Senin bir haýys bardylar. Aydak Bana pul kömek gerekdi da onun adawlyk kömek etmerdin da ya. Hayrat da. Sağ ol. ağlama diýim, ağlama. Mert ol. Hudaýa şükür eda ho. Eliň we aýagyň we. Bir ýerde durmadyň, hereketde bol. Alga ber, alga ber. Durjak gäle agam. Aýagma bas oturýarsyň ha. Ne, olmadı. Baran yerim gatsana. Bagysla tigim bag. Ey, dur. O taksis tek kimay? Ha, o dikki. Şun ýanyna barma Allay. Ha, näme üçin? Mine şundan bir aro. Ya, cüzürzal. Ýanynda men wakama çekinmän. Ha, şunu içme gerek. Şo nire gidecek näme diýerdim Yo, öyle yürü, uçuşa o. Çekinme gör.
Aleyküm, selamun aleyküm. Olmuyor adalık, olmuyor. Aleyküm, aleyküm. Dur. Nere, yok. Yok, gitti. Neme mi? Nire çekulen o? Nere sen yürü abi, yok. Nere diyor, yürü, buradan oldu, yürü, atacağım tane filan. Nere? Buradan Yok, iki o zaman. Yok. Oğlum yakın öyle. Nire diyekten? Nere abi? Hatay yakın biliyor musun? Hatay. Hatay'da kimler var ya? Gör, Hatay'da kimler var mı? Çok tanıyan. Gör, şehirli de mi? Nere abi? Hatay diyorsun kimlere varacak?